Salam eli Gahryman arkadamyzyň saýasynda bagtyarlyň esretgelerini görüp ýaşaýan aýdym sadyň mehriban muşdoklary. Gahryman arkadamyzyň parasatly başdanlygyna ýurdumyzda hemişe bahar, ýakymly günler dowam bolsun. Ýer diýarymyzda rowaşyklar wesaýan Gahryman arkadamyzyň jany sag ömrü zok tutýan tutumly işler elmedän rowaj arsyn. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmenistan beýtarplyň mekanaty ýetişimiň täze sany başlaýar. Mehribanlarym, bahar fasly ýetip geldi. Baharın gelşigi, ýaraşygy bolsa, gelin gyýdar bolup durýar. Şonuň üçin biziň gepleşigimiň şonky mehman hem Türkmenistanyň arkadan artisti Jahan Tağaýewa. Jahan siz gepleşmede hoş gördük. Ene hemmemiziň bilişimiz ýaly bahar fasly hem gelip ýetdi. Bu biziň hemmemiz üçin mehrim gowy ötürji, jana ýakymly bolup durýar. Denanlar üçin bu hasam şeýle bolsa gerek we bahar fasynyň ilkinji günlerinden halkara denanlar güni giňden bellenýär. Denanlaryň bu bayramynyň bahar fasyna bellenmeginiň öz boşly täsirine lezzeti bar. Olary bir-birinden üzüňlükde getirmek asla mümkin däl. Söhbetimiziň hem başyny şolar barada bu sençli urumlar bilen başlaýaly. Bahar fasly şu hemmemiz üçin has bir mehrim kalbyny hejana getirip bir ruhuny ötürýär. Şoň üçin biz şu bahar fasyny sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Sebäbi şu bahar fasynyň ilkinji günlerini zenanlaryň halkara bayramy giňden bellenýär. Bu halkara bayramyny bahar fasyna bellemeginiň bir öz boluşly täsirligi we şo sebäpden hem zenan bilen bahary bir-biriniň bir hili üzüňlükde gözüňe getirip bolmaýar. Sebäbi zenanlaram bahar ýaly gözeldir, owadanlar, mehribanlar, sekil çağaly enelere bir ene mehri diýen hormatly adyň dakylmagy, zenanyň kalplaryny, guýsanç duýgularyny döredýär, zähmete bolan hujuny hasam artdyrýar. Zenanlaryň bu halkara bayramyny halkara derejesinde belläp berýän biziň Gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan, goý Gahryman arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, başı dik bolsun, ilm-dama işlerine rowaşlyklar ýar bolsun. Günler halkym ýene bizden toýly günlere halkyn saýlan mehribany arkadagymyz siz bilen dünýäni goýup haýrana ýollar uzaýar çaryana ýetip baltyar döwrana arkadagymyz siz bilen elim içre parlar tuğum belenden ýaglanýar sadym awada
güçlü parlar tuğum Belirttin yanlan yarsağım muvadım Bakı gelinlerle yadım Bakı gelinlerle yadım Arka dağımı süvelen süvelen Vatan büyüktür süvelen Halkın büyüktür süvelen Arka dağımı süvelen süvelen Vatan büyüktür süvelen süvelen Halkın büyüktür süvelen süvelen Yüreği arası asman, kalbi günün şuğlasy. Edid arka dağımyzyň tagdymy siz eneler. Siziň bilen bagtyardyr bu zeminiň durmuşy. Bereketli ojaklaryň dowamy siz eneler. Jahan ene gahman arka dağımyzyň jowhar paýhasyna syzylip çykan ene tagdym mukaddeslige tagdymatly ajaýyp kitabyna enelere mahsus ähli zatda tükenekli uly mehri bar diýip belleýär. Eneler öz mehri bilen öýe ojagyň awadançylygyny, ir ulusyň awadançylygyny üçin edýär. Enelere hormat goýmak, ýaşalyga dowamat bermek mukaddeslige tagdym etmekdir diýilmekem. Adamzat üçin iň mehriban insanyň enäniň awadançylygynyň, awatlygyň göz başyna durup alkyşly senalaryň diňe ýaşalyklary ünleýändigini görkezýär. Gepleşigimiziň şu ýöründe mehrim enelerimiz baradaky boýsançly görünümler bilen dowam edäýilen. Ene ol bir dünýäň durky, görkü, ýaşaýşymyzyň bir göz başy, mehrim eneler barada bir söz açanda ýakymly duýgular başdan geçirýän ene dünýäde bir insan ýaşaýyşyny döredijidir. Hem mukaddesdir. Ol beýik insan saňa bu ýakty jahany peşkeş berýär, sen dünýä iňlerýär. Çağam ulolany bir ilhalar insan bolsun diýip täk ýüreginden bize dünýäniň ähli gowluklaryny öwredýän şu biziň ejemiz, biziň bir mukaddesligimizdir. Hormatly arkadaşymyzyň bize sowgat beren ene tagdym mukaddesligi tagdym atly kitaby biz eneler üçin ulluqan bir sowgat boldy. Şu kitap ene ýüregine gaty gowy täsir edýän kitap. Sebäbi arkadaşymyz bu kitaby ihlas bilen, mehri bilen, söýgü bilen ýazypdyr. Şu kitaby ýüzlenip okandy, ene bolan garaýyşyň, ene bolan söýgüň hasam artyp şolaň mukaddesligini gowy açyp görkezlipdir. Oy mehriban enelerimiziň güler ýüzi hiç wagt solmasyn. Ene hormat goýan mehriban arkadaşymyzyň, gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Bahar paslyny enäniň ýüreginiň mehrinden nurlanyp, şolaryň wasbyny etmezlik bir mümkin näle. Şoň üçin menem şu mehriban enelerimiziň wasbyny edip aýdymy size sowgat edip getirdim. Mehriban enelere, bahar paslyny meňzeş benalar. Bugun gepleşigimizde ýaňlanjak şerin aýdymlar, bu arzuwlar siziň şanyňyza ýaňlanýar. Diňlän, diňjal. Her bir üýün belegi Dehmet bulsun sorugy Adam zadyň diregi Barın gönlünden çağa Adam zadyň diregi Barın gönlünden çağa Aydanyny dinlese akly düremingdese şidip derdiň ýeňletse barın gönlünden çağa şidip derdiň ýeňletse barın gönlünden çağa Ay görür gözüňi igincidir dünýäniň kuwunçydyr görür gözüňi igincidir dünýäniň kuwunçydyr Ni
Jahan, enäniň hudusy perzendine berýän edip terbiyesiniň gözbaşy bolup durýar. Biziň bilişimize görä, siziň hem 2 sany perzendiňiz bar. Olar hem hudu bilen edizläp ýatyrmagam eni üçin bir ullakan bagyt bolsa gerek. Hudu şirin arzulyň bir ýagşy niýetliň, umytlyň aýdymydyr. Hudu sallançakda ýatan balanyň bir ejiz tarapyndan edizleýänligini aňlajan aýdym. Enäniň pehim parasady, mehr söýgüsi, maşgala awadançylygyň gözbaşy bolup durýar. Gepleşimiň şu ýerinden belki ajak bir hudu aýdymlaryň birini himmenip berersiňiz. Allan allan alviter naragaca gül biter 3 ýaşyna ýetene saýrap duran dil biter Allan allan edeyin Allan allan edeyin. Köp sağ olun Jahan, bundan meýlem hoş wagtlaryňyzyň toýly günlerinde belekden ýanyp durmagyny arzu edýär. Bahar pasly söýge, ışga, gözelligi hem duýgulary baý pasarlar. Şonuň üçin hem oňa köňülleriň sultanım diýler. Jahan, siziň hem pek söýgüniň ýa-da gelin gyzlaryň gözelligini, asyllyk häsiýetlerini wasp edýän bir ajaýyp aýdymlaryňyz bardyr. Şolar barada söhbetimiz dowam edýär. Owadan, asuda, awadan ýurdumyzda bir joşmazlyk mümkin näl. Ene hormatly prezidentimiziň şu sungat, medeniýet baradaky ideýan aladalary bizi hasam bir zähmet üstünliklerini bizi ruhlandyrýar. Bizim näme sungat işgärleri, ilmi-damy dinleýijilerimizi begendirisimiz gelýär, täze-täze go aýdymlarymyz bilen ýa-da bir öň ýazylan aýdymy häzirki döwürde bir häzirki zaman enjamlary bilen täzeden işläp onu halkymyza ýetirmek ýa-da şonýaly süýji gözlegiň uğruna bolýar. Bu işleri, bu aýdymlary döretmek üçin hem ilmi-damy adamyň ruhy bilen bolmaly. Hormatly arkadamyň saýasyny biziň asuda, awadan bir ýurdumyz bar. Şeýle ýurtda bir döretmek üçin, arzularyňa ýetmek üçin ähli mümkinçilikler bar. Sebäbi arkadamyz biziň sungadymyz hakda, medeniýetimiz barada da, ähli pudoklar wabatynda da ullakan aladalary diýe Türkmenistan ýurdunda bizi asuda, awadan ýurtda ýaşadýan gahrman arkadamyz bar. Elbetde meňem öz aýdymlarymyň içinde bir näçe söýg aýdymlarym bar, bir näçe şu gahrman arkadamyzyň şeýle bir alyp barýan işlerini wasp edýän aýdymlarymyz öz gözel owadan Aşgabat paýtagtymyzy, gözel ýurdumyzy, Türkmenistan watanymyzy wasp edýän aýdymlarymyz bahar paslyna söýgi barada, bir mehribanlyk barada hasam bir aýdymlary döredesiň gelýär. Meňem söýgi aýdymlar siziň gepleşiňize sowgat edip getirdim. Mehmanlar gepleşimiň şu ýerine Jahan Tagaýwanyň ýerine getirmäni bir owadan söýgi aýdymy tamaşa edelim. Sen durmuşumyň bahary gel ýyllara bakaly Yüreğim küsen mahaly seni görsem söýen ýarym Sen perwana min hayrana sözleriň o sally jana Sen mehriňi duýarym men seni görsem söýen ýarym Seni görsem
Kahraman arkadamyzyň medeniyetimizi hemme taraplaryny ösdürmek hem-de kämilleşdirmek bilen bagly amal aşyran beýik işleri biziň her birimizi dürüjülük zähmetine ruhlandyrýar. Jahan Enesem Türkmenistan hemişelik bir taraplarynyň şany 25 ýylygyny münasibetde görýän taýýarlyk işleriňiz barada da iýleşlemegi gurrun beräýsiňiz. Hormatly arkadamyz, hormatly prezidentimiz, Türkmenistan bir taraplyk mekany ýyly diýip şu 2020-nji ýylymyzy elan etdi. Bir taraplyk bayramçylygymyzyň 25 ýyllygy halkara derejesinde belenip geçilmeli. Muňa dönämi elbetde biziň öňümizde bir ullakan borçdur, wezipedir. Şo bayramçylyga da biz nesip bolsa özümiziň owadan ýurdumyzy, mehriban arkadamyzyň şu alyp barýan siýasatyny wasp etmegem biziň paýymyza düşýär. Bizim şo bayramçylyga uly jogapkärçilik bilen taýinlyp görýär. Ýurdumyzy bedew wady bilen öň alyp barýan Kahraman arkadamyzyň jany sag bolsun, berentbaşy aman bolsun, ilmidama işlerine rowaşlyklar ýar bolsun. Köp sag bolun Jahan, täsirli gurrunlaryňyz üçin, argylaryňyz üçin, durmuşyňyzda, işiňizde diňe dörejlik üstünliklerini, goşa wadaryňyza mundan welem, toýly günlerimize belentden ýagnandyrmagyny arzu edýär. Sag bolun. Watan eýamlaryň ruhy baýdygy, watan ýürekleriň baky haýdymy. Zamanaň gudraty döwrüň paýhysy, bir karar döwletisi şan arkada, bir mydam bilen bir jan arkada. Arkadan sevilen bar ýary söňü, täze bir durmuşa täze karar döwletisi şan arkada, biz mydam sevilen bir jan arkada. Halkymyz sevilen bir jan arkada. Bir karar döwletisi şan arkada, el mydam sevilen bir jan arkada. Halkymyz sevilen bir jan arkada. Halkın arkası, bir kararlık yurdum dünye sarpası, bahtiyarlık halkın ýagty ertesi, bir karar döwletisi şan arkada, bir mydam sevilen bir jan arkada. Halkın ykbalynyň watan gülleýär, dulluk ýollarda jahan gülleýär. Şan arkada, biz mydam sevilen bir jan arkada. Halkymyz sevilen bir jan arkada. Bir karar döwletisi şan arkada, el mydam sevilen bir jan arkada. Halkymyz sevilen bir jan arkada. Şan arkada, el mydam sevilen bir jan arkada. Halkymyz sevilen bir jan arkada. El mydam sevilen bir jan arkada. El
Asuda yurdumna bahar yaz bolsun. Kalbyňyzda şirin aýdymlar doğursun. Gül açan ölkämne goý baqy bolsun. Bu baharlar bagtýarlyk bahary. Mehribanlar, bagtýarlyň bahary baqy betarap yurdumyza agzberlik, halkymyza şatlyk, ruh welentlik hemde täze joşguny umydlar getirsin. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Mehribanlar, ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmenistan betaraplyň mekanat gepleşiminiň bu ezekki sanam geçirip durýar. Sag salamat bolan mehribanlar.